hal okuyat, hükümete tavsiyeler. Şeydip bara, şeydip kayın görgülüm, öyde tıkınıyısın eder geyizde görgülüm. Şeydip tıknemettik de, çaka geldik. İnne bu düzgün mür tapılgasız düzgün mollu, hezillik düzgün mollu. Hutayım ömür yaşap yorsun, şu durmuş prezidentimizin hem hutayım başı sağ olsun, görücü olsun. Kakam görgülüm hiç vaat hat kesilmedi. Şu te urusun 41-nji ýyla gitdi, bir ýyllygam har wagtyna goýaýardy. Onun 42-nji ýylym näme bar ya? Urusun içine girýär. Urusun içine girip, ona aprelin 30-y ona ýerden jan berýär. Arkadaşlar ýanyna getirýärler, soň yandan gatyda çöpü, yananda çöpünem kakamyň üçjegi bar eken, bir gulpurun ýança. Ine soň bilen giýde saban garyp, omal tok ýok, gaz ýok. Savan gırıp görgülü yannak bilene kaynatar. Şeydim eşitегini ýugur. Şekerdaýdy. Şu saralan sahypalary var şu taýda. Munda näme saklaýaňyz siz? Muny bara bütün ha alyslarda galy merdim mazar diýip ýazylanlar muny. Ol ölmeli, dälil ýazylýar şu gazetde. Ol adamlar baky nimeli adam, watan sürüýün, halky sürüýün jan çeken adam. Aýretinen bartykan murun nimesine dagymna rahmet çekýärler. Şonnaky görün nimeleri hiç ýatdan çykarýar. Sizin kakanyzmy? Şu men kakam bolmaly. Indi esasy maksat o taýda gahrymanyň hakyky keşfi şu sizin öz kakanyňyň özünden durmuşdan alınan bölegi. Jigilemeriň özümiň şaýçetlerini bir ýerde bu şuňaly kümüş şaýçyk bolsa şonu eltip hökümete tapşyryp ýygnadylar. Şo näme? Ýarag ýasamaly. Şon üçin bir bagşladyk hemme zatymly. Yankı yaşlığın ayşıyalık bir yapınası bir yazınası var döydü. Başka zat yok. İnniki bir yaşlar dövür gelli kovu sağ olsun hormatlı prezidentimiz o kanın hem kadrını bilye, işlerinin hem kadrını bilye, terbiyeli kıyılan hem aydı var tür terbiyeli varım deyip çıkışında men dinleyen. Öz dövrümüz bile, bulun dövür değil. Yönü görenin biz bolalı, iştenin biz bolalı. Bizim aktıklarımız, çoğuluklarımız inne bulur. İnne bulur görmesin. Görenin biz bolalı, iştenin. Biz sana aydardan katı. Ben kakam frontta galli. Kakamdan küçücü elini bile gözünü alır geldi. Elinden itmeli bolluk. Ağzından ahır tutmalı bolluk. Kakam olsa galli. Yine bir kakamdan olsam olsa yaralı bolup geldi. Olson gelibelli. Ne edecek? Durmuş şeyle geliyor. Gelişine öğreti meratı geçiryen. Yetim varlık. Yankı dişiyalık yönü. Şu sayıp hem meratı fronta başladık. Öğrümüz Selmi yeli, orta yeli, ahiri bir şu hükümetin önüne rahatlamalı verdik. Sapırıp edeceğim görgülü. Yığınyanlara eltip verdi. Şu fronta sayıp deyip. Oraya inniki yaşlar sağ olsun. Prezidentin canı sağ olsun. Uruş sövüş olmasın. Yurt parahatlık olsun, geyenli geyerler, iyenli iyerler. Şimdi bu durmuş şu yöne, dener yerler oturmuş.